61. celete dersi Sünen-i Tirmizi'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyayı vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah her gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek aydan keplerinin ve eden işlerinin, emelkertlerinin aramızda okuyuluptu. Maksat näme? Maksat ol bir ýagdaýa gelmeklik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoňa meňzeş bolmaklyk. Şun Allah tebarek ve taala Kur'an'na şunu aýdypdyr ki öz rezaýaty nämen gabalyna in kuntum tuhibbunallah. Eger siziň iddiaňyz bolsa diýipdir Allah taala ki muhabbetiňiz we men Allahny gawar diýen, Allah taala gawurmazlar diýdi. Şeýme danyň şondan. İnsan eger Hudaý Taalaň beren nigmatlaryny turp etse, hemme zatdan beter insan Allah Taalany gawurmaly. İnsan bir gyýdy gawurup başarýa, dostuny gawurup başarýa. Ştaşda ötek zatly gawurýardyň. Bular nefsiň isleýän zady barmyn. Rahatçak muhabbet, haqqajan we waqqajan dere bolaýa. Emma Allah Taalanyň muhabbeti ýürege geljek bolsa, gije göründe bir wagtda eliň galdyryp, "Yalla men sen gawurýan" diýjek bolsaň, onu hemen cüde etip olmuyor yani. Başka bir adam sen rahat deyip biliyorsun. Falan mesela gavuryan. Ama gecede bir vakitte turup sen Hudaý Taala erin terip ya Allah men sen gavuryan diyecek. Odan sonra hetmin yüreğinde şöyle bir ýagdaý tapylmaly. Şom dil alıp bir Hudaý Taala Allah bolanakdy sen. Başka bir adam aýtsaň o yüreğinde näme malyň bilenak. Otam şu Allah tebarek we Taalanyň muhabbetiniň yüreğe gelmekligi şol berhilafy nefs şeriata amal etmeklikde gelýär. Dünya muhabbetleri çünkü nefsi şun isleği var. Zenanada, oğlanışakta, dosta, yarda. Şun kaptırında bir nefsin tagazaları var. O hot deri çıkınen malahım yavşya birbirine. Alışyarlar. Onlar müşkül tapılmaya. Alışmaklıkta. Ama Allah tebarek ve taala Rabbim muhabbeti yüreğe gelecek. Bu da şu da o nefsin tertine amal etmektik gerek. O zaman şonuna ne ameliye? Şonuna Hudaý Taalanyň muhabbeti ýürege gelýär, Allah Taalaňa bir makbul bolýar. Şol haýsy bir ameli ki Peygamber Hudaý sen tertibine edilmese, şol amel welewinki bezahir gawda we qabil qabullal. Rivayette gelýär Hazreti Ali radıyallahu anhu bir adam aýt güni eýtgada nefil namaz okyp duran. Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan gelýär namaz okyp duran şu berden gelişine kalktı diýdi. Pol bu namazny diýipdir. Otam şonda ýan kadem gen galyp sen ne namazy pol ýarsyň? Oşo halaf sünnet diýip aýtdy diýär. Namaz behterin zatdy şeýle. Namazy ala gowdapam imandan sonra muhimterin zat namaz. Şu namaz eger Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tertibine ora bolmasa namaz da gabullel. Şu mebnasını sen şu kun ayet namaza gidende barıp şey nefil okyp bolmuyor. Behterin amel emma okyp bolmuyor. Näme diýip çünkü Peygamber Hudaý taala okypmapdyr ştada şon. Şoňa meles musulman dogalym. Kulli zindegimizde şey Peygamber Hudaý taala ýyňyşmakdyk gerek ibadatda. Hatta halata ati zindegi var şolarda da Peygamberimiz meňzeş bolmakdyk gawy. Barayny Peygamber Hudaý taala aýdan kepine an Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem et-ta'imuş şakiru bimenziletis saimis sabir. Et-ta'imuş şakir bir adamma taamiye iyi biçik kesip erten akşama halamatı ye, halamatı içiye yöne eş-şakir edi Hudaýa şükret yer. Yani şu yiyen taamı bilen namaz zayinna, namaz cemaati zayinna, tilavatı zayinna, oğlun uşağının din diyanatı zayinna, halal haramı taýgarya, halal lokman ýerinde gediye, namaz cemaatdan galynak, gözünden merhemden saklay. Et-ta'imu eş-şakir, et-ta'imu al-aside. Hem Allah'ın nigmatini günahkarçylykda gedenak. Yani günahkarçylykda bolsa dere tawba etdi, istigfar etdi, jobran etdi eş-şakir. Hudaýa şükretip bilen adam, Allah Taalaň aýdyna gola bolup bilen adam, onuň menzilini näpar? Onu bir menzileti saimis sabir diýipdir. Eýni bir adamy ki arada tutýa, suw tapýa, ıtygyny gatýa, erten sonra zat diýenak. Ama o tarafta bir adam iyi biçik etip ya, yine Hudaý bilen Peygamberin aydınına ola yaşap bir adam, şu ikisi sogap taýdan desseň diýipdir Peygamber Hudaý aleyhisselam. O şu taýdan şu ulaqam bir fazilet ki Allah tebarek ve taala Rabbimiň taamyny iyip
beren nimetlerini iyip de şoňa göre bolmaklyk eýne agylyň arada gelip duran ýalak Allah tebarek ve teala padaş berjek diýipdir. Son hadise geliyor. An Abdullah ibn Amr al-Awdi an Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhuma قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ukhbirukum bima yahrumu alan nar ve tahrumu alayhin nar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men size bir adam var, şonu men size haber vereyim mi? Ne yapar mı adamı? Bir adam ki ot şoňa haram, ot da ona haram diýdi. Bir adam ki şol adam o da haram, ve ot da şol adama haram diýdi. Yani cehenneme girecek adam da ne yapar mı adam bolmaly? Onna ala kulli qaribin hayyinin sahlin diýdi. Her bir yakınlaşan adam adama muhabbetli bir müşkil ara düşse narahat içönne yumşak geliyor eve. Katı tutup batanak. Başardığından göz etçekten, mağfetçekten, rahmetçekten, oňuşçokdan. Şeýle bir adamlar, şol adamlara cehennemin oda haram, ot da ol adamlara haram diýdi. Şu suratında. Elbette bir dappa ýöne. Yumşak bolmaly ne? Bu forumda her adam hem yerde yumşak bolsun. Hazreti İmam Şafii rahmetullahi aýdypdyr. Qahar gelmeli yerde, qahar gelmedik adam, ol adam şeytandır diýipdir. Öyle mi? Merekellah. Ben yanlış ettim. Qahar gelmeli yerde, qahar gelmeli, qahar gelmeli sen qıydın, öýde balan hejabra aýt edin. Taşyn kokat geçip ýa. Oğlum malahym teleke film gözüýär. Oğlum teleke mekana barıpdyr, futbol oýnap başyn namazydan galypdyr. Qahar gelmeli yerde, qahar gelmedik adam eşekdir diýipdir. O bir adam ýalňyşmaýan ýok, ýalňyşypda gelip bağışta diýip bir aýtsa, bağışlamadyk adam näme diýipdir? O şeytandır diýipdir. Oňşa taýdan yumşak bolmaly ile ne? Yumşaklyk ol bir ýerde iki nämeten öz hakyndan geçmeli ýer bar. Peygamber Hudaý sallam öz hakyny edip galyp beter yumşakmyş. Emma şeriaty edip galyp beter gaharjakmyş eken. Kuçuklerin bir dap bolsun ki Peygamber sallam şonu görüp dur şeriaty der. Peygamber şonu geçsin mahal datmyş eken. Rengi kullerini göçüp gydaryp gahary gelip näme üçin şeýtýan. Pedonny öz hakyndan geçmeli. Emma şeriatın hakkında näme? Behiç ondan geçmeli. Da bizim şu tertine bolagly. Şu gelsin biri bizim marahim 15 minutun hakkımı deýsin. Oýuldan oýula şu bizim ýadyndan çykanak. Şeriata galy ganimet bolsa bolar, beter gatys bermeler, ganimet bolsa bolar. Öz hakkymyza sakavatymyz ýok. Allah Taala şeriatyny hakkında mutassifane biz kän sahy bolar ki şu ýalňyş her gaýtyň öz zaýyny şu turatynda gawy bolmakdy gerek. Son hadise gelýär. عن الأسود بن يزيد قال قلت لعائشة رضي الله عنها أي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع إذا دخل بيته. Ravi rivayet etti menni Hazreti Ayşe radıyallahu anh horan ya Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýüne gelende näme etýärdi? O peygamber da peygamber orguy insaniyet öýüne gelende näme etýärdi? Öýüne gelende näme etýär peygamber? Hazreti Ayşe etdi diye kana yakunu fi mehneti ehlihi. Onda diýär öz hanamadan hytmatynda diýär. Eçerse vermelmi? O taňa hep ýyg başyny tükmelmi? Boyun sagmalmy? Geçin sagmalmy? Öýüňizde kömekleşmelmi? Emma fe iza hadaratis salat qama fa salla. Namaz wagty boldymy? Onda turup diýär namazyň işlerini diýär, meşgul bolur diýär. Başga bir rivayetde gelýär, namaz wagty gelende peýgamber adam tanymardy diýär. Şu porumur peýgamber bir halat gelmiş namaz wagtynda. Ýa näkileri tanımayan vaatlarda bolýarmyş diye Peygamber Huda aleyhisselam. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استقبله الرجل فسافحه لا ينزع يده من يده حتى يكون الرجل ينزع ولا يصرف وجهه عن وجهه حتى يكون الرجل هو يصرفه. Enes ibn Malik radıyallahu anhu Peygamber Huda aleyhisselamın önünde hizmet çorken adam 10 yıl yemlik kalıp olanlarından 10 yıl lap hizmet etdi. İşte da Peygamber Hudaýyň ahlagına aýtdy. İza istakbalahu ar-rajul wagty bir adam öwden gelende fasafahu, şoňa elleşerdi diýe. Bir salam bermeklik sünnet, almaklyk wajyp diýe. Bir ba ýok, salamlasanda şeýle elleşmeklik. Elleşmeklik näme mustahap, elleşmän buna günahkarçylyk ýok. Emma Peygamber Hudaý salam şoňa çelimde gaýym durarmyşdyk. Her wagtki biri önden gelse salam berip elleşermişdik. La yenzi'u yedehu. Om şolany elleşip du tarap elleşip du Peygamber. Ta zaman iki tarap öýdi şeýle elini çekjek bolup alamat koýmasa, elini çekmese
Peygamber Hudaýyň şoň elini şoň elden çekmerde şol elleşip durardy diýe şo bilen. O bir näme wala yasrifu wajhahu an wajhi yüzünü şol adamdan öwürmerdi diýe. Gurungadan ýani müşafaatdan ruh derru şo dor iki maňlaýan gözläp ýüzüň gözläp şo bilen bir akan bir gawlyk bilen yüzün makyp diýe gurungadan diýe. Taýdaman iki tarap yüzüne öwürmese o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü öwürmerdi diýe. Welem yara muqaddaman rukbatayhi beyne yeday jalisin lahu. Bu hiç bir öz ýanyna oturan adamyň öwünde hiç wagtda aýagyny ýa uzatmardy diýe şoňa diýe. Mimamur ketdir. Bir bolýan sen dost bolýan, ýar bolýan, o ham sen ýatmaly bolýan, o jaýynda. Mimamur ketdir, Peygamber oturýarlar, şoň ýanyna hiç wagtda Peygamber Hudaýyň iki aýagyny şeýle uzatyp da näme şoňa garşy näme? Hiç uzatyp oturmardy diýe. Bir siri adaplar ýa-da raýat etmeklikde näme? Kan insana sowap beriljek. Son hadise geliyor. An Abdullah ibn Amr enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qala kharaja raculun mimmen kana qablakum fi hullatin lahu yahtalu fiha fa amara Allah al-ardha fa akhadhathu fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamah. Peygamber Hudaýyň şahada geçen ummatlaryň bir adamlaryny bir ýad edipdir. Sizden awal geçen ummatlarda bir adam labas bilen çykdy diýe da şerik. O ne yaparım çıktı diye fi hulletin lehu birdana ulqan hulata egmaşlı zatlı yahtalu fiha. Şunu diye tekabbür bilen yürüyüp barýardy diye. Ama Allah tebarek ve teala emretti şol adamı yer yusun dipdi. O zaman şu wagt etek barya ta kıyamet gününe çedim diýip. Tekabbür Hudaý tebarek ve teala hergi söýmeýän zady. Birde paýany ştada şonu Peygamberimiz tekabbür diýipdir musulmanyň oğullar. Şunu raýat etmek gerek. O da näme? Her adamyň tawfigy görnüp gelmeli. Köp ahadis var şoň hakynda. Ki kullen bir ýerde gelýär. Tarap namaz okypdy. Namaz okypdy, jurwalda sallagdy. Şu piýansan şu berden barışyna namazyň pozak boldy diýen. O meňka aňlap bir goýoňa çekdi diýär adam. Goýoňa çekdi diýe. Onun piýansan şoňa dat diýmekdir. Ahadiste görüyor ki tofuktan etek düşen jurwal bolýar da balak bolýar fark etmeýär, ezar diýilýär. Balagy ki jurwal ki tofugy basarsa şol otda diýipdir Peygamber Hudaý salam. Ondan bazen hadislerde gelipdir ki Hazrat Ebu Bekir hakynda gelýär. Hazrat Ebu Bekir radıyallahu anhu ya Resulullah ana atu'ahiduhu diýen men şoň gaýym bolýan ýöne men gaçýar diýipdir da. Peygamber sallam aýtdy diýe taňa aýby ýok diýip aýtdy diýe. Bazı üstadın aytýanlar o da Peygamber şoňa diýe tekabbürüň ýokdan siddiq. Seňe aýby ýok diýipdir diýe. Bu tekabbürmi ýok diýip aýtýar da. Şu an meň hamany wujudumda galby agyr bolsa, içi agyr bolsa, daş agyr bolsa, şunu kim bilýär? İçimdäki zatdy şeýdem. Men bilmellär şonu, başga adam bilmellär şonu. Manevi taýdan biriniň wujuduna tekabbür baýa ýok, onu kim bilmeli? Peygamber bilmeli. Meşkatda bir hadis okuduk. İyyaka ve isbalil izar. Qatı qats diptir Peygamber aleyhisselam. Zulwarın etek tallamaklıktan. O näme dip? Fe inneha minel makhila. Tekabbür şu diye Peygamber aleyhisselam. Ve innallaha la yuhibbul makhila. Allah tekabbür gawarmaya diptir. Bir adam geldim, bir adam men wujudun tekabbür ýok diýdin da. Wagyn tekabbür ýok diýsen bir etde görsen. Jamaat eden şu açany Peygamberimiz men de boljak men dip 4 barmak parçadan geçýän. Lazım da däl aslı ki baldırın ortasında durmalı. O münasebetinden bu deyiptir Peygamber. Etiyerek. O var mesela densin. Topun tepecigine koy densini. Bir öz yağdayına imanın o kadar satanak. Teşkilatına şu topun tepecigine koy. Topuk batırmadan. Müslüman da onun şu an sünnet-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Peygamber şuna tekabbür deyiptir. Şunu tekabbürün haçan bilýär. Şunu etçek bolanda ağır da ýaşan eftine. Şunu etçek bolanda var haçından eftine ağır da. O başka bir hadis okuydum. Peygamber Hudaý sallam ýanyna bir sahabaň biri geçip barýar gelenne orta jurwal sallagyldy. On Peygamber inkar etdi diýen, munyň näme diýipdir da? Onu ya Resulullah, men tekabbürüm ýok diýen. Peygamber aýtdy diýen, meger men taňa ulgu dämi diýdi. Gödedim diýe, gördüm diýe, baldyrynyň ortasyndan çykyp balak diýdi. Meger men taňa ulgu dämi, men tekabbürüm ýok diýip aýtýan diýipdir diýdi. Hatta Hazrat Ömer radıyallahu anh'a gelýär, öljek ol betika. Urup durla, garny zat durnak, munyň içinde garna dökülermiş. Şonu bir jawan oğlan gelýär. Balag tallagly, şu öljek ol betika, munyň galdyr diýdi. Ke sünnet Resulullah, o arasalygy da gawy diýdi. Şu kon arasalygy gawy, ýagyn-ýagynda bir zat ýagynda bar ahim. Şi nägeder bar ahim nizafete sebäp bolýar.
Hatta yan arada doktorlar bir tabip Abdüsettar Dorri diye o teşvik tergip bilen şonu tabip olun bir müddet terk edip diye maşan şoňa geldi. O sonra aytýar ama Allah'ın şu mekelem kaptandan diye bir pencerasını yakuttu diye. Şu kadar sıhhat afiyetine de var ahim ne kadar önemli. Bir kem farkı var. İki sünnetin zendiginde getirir. Halk diyen zat ayağa aşağı düşüyor. Bir eşi peygamberin takkalı. Teşin bir tutum et. Bir de şey 4 parmak parçadan peygamber mene sözü koydu geç. Ama sen külli halk şu sıratlar edilmeyen halktan şey edilmeyen. Kaptan da o diyecek, diyecek değil mi? Hiç ikiden sünnet cayın getirsen, ibadette hudaperestliği sen ne kadar koyan alayan, halk diyen de kenara koyan. Halk her ne mi diytin ağabey, peygamberin ne olacak? Şimdi ne müşkül var? Yani şu takkallar, takkalın hakkında da var ha. Hiçbir hadise takkalı kıyıkaltmalıyan kurun yok. Ve hiç olman yok. Peygamber Kudasam hiçbir hadisinde takkalını kıyıkaldın, kırkın, küçeldin, hatta şu burtusundan edafı da küçeldin diyen kurun yok. Bilkul hemmedine göverin, murtlar kıyıkaldın, murtlar var dibinden ayrın, takkallar göverin. Seyyid Bukhari'de diye Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh'dan görüptürler ki burtusundan edafını tutup kırkıyamıştır. Şu mebnasına ora, burtusundan edafı olanda kırkçaklıdan kırkamalı. Şondan angırda sokap yok deyiptirler ya. Mubah deyiptirler, bir koysun, kadimi sabahun rahmetullahi aleyhin kıyala kıştarakta gelsin. Günah yok onda. Yöne, sokap da yok deyiptirler. 4 mezhepte de şeydi. Galiben Şerif-i Kayan haşiyetini, Hedayen haşiyetini oynayın. Hedayen haşiyetini oynayın. Hedayen haşiyetinde, Hedayen metinine geldiği de takkal bir tutum deyip, sünnet-i muakkede deyip, sünnet-i huda deyip geliyor da, sünnet-i huda deyip geliyor. Şonda son kaptanın haşiyetine Allah melekini rahmetullahi gurun ediptir. 4 mezhepte şuna deyiptir. Hiç eslen behiç onvan, keşi varak giyetin varakımsın kişetmeli diyen gurun behiç onvan yok deyiptir. O Müslüman doğum varakım saatler inşallah kaimdir öyleyim. Allah tebarek ve teala son bereketinden inşallah dünya kırımın abad eder. 5 yıllık dünya. Ben şunu tarih okuyanlar şöyle yani dervişe dörüğünü okuyup ben şöyle. Abiret ne kadar adamları geçiptir, ne kadar zulmları ettirler, ne kadar kavuluklar ettirler. Üküdüller minna olmadan gurun. Kümüştüm hadi götürse casus İngiliz'i. Ölük gidiptir, şöyle adamlar şöyle uğranlar, ne mi zulm ediptir. Ben teyde şu düşündüm Türk bölgen gödün çıkarar, ne Türk bölgen bir sevonne. Ben teyde şu düşündüm şu gödün çıkarar yerler ne yapmıştık. Ola şu zamanla esir tutullarına var, lap yatırıp ekidine koyup duruyorlar. Rahmiydi şu adamlara. İki elini izinden danıp, celladı şu gödünü başan marma olan çıkarıp, bıçaklarından koruyan ha böyle. Şu Türkmenin gödünü çıkararını yanışamıştı ola. Çından göz çıkararlamış kavday takkatın yani. Ne kadar zulmediptirler biliyor insanlara, esirlere, dağıtlara, hemmeti ürküdiptir. Her kim öz sezai amarını görecek. Allah temizce tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.